Aşgabatyň meçhitlerinde cuma hutbasında imamlar raýatlary Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow we watany söýmäge çagyrýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň bu çäre gatnaşan birnäçe habarçysy habar berýär. Cuma namazyndan soň okulýan wagtda imam prezidenti öwüp başlady. Ol biziň ýeňişlerimiziň we bagtly ýaşaýşymyzyň ählisiniň arkadagymyzyň saýasyndadygyny öňe sürdi. Imam peýgamberimiziň öz watanyny söýüşi ýaly biziň de arkadagy we watanymyzy söýmeldigimizi aýtdy diýip Azatlyk radiosynyň anonim şertde maglumat beren Aşgabatda habarçylarynyň biri aýtdy. Şeýle-de onuň sözlerine görä imam orada aýynyň musulmanlar üçin mübarek aýdygyny aýdyp, biziň ählimiz Hudaýa Türkmenistanyňyň mundan beýlekde gülläp ösmek üçin doa dilek etmelidir diýär. Imam Hudaýdan prezident Gurbanuly Berdimuhammedow berk jan saglyk we uzak ömür dileýär. Şeýle-de ol Allah ony ähli bela beterden gorasyn we goý düşmanlaryny yer bilen ýeýsan etsin diýdi diýip habarçy aýtdy. Habarçy meçhitleriň adamdan dowuldygyny hem belläp cuma namazyna baran raýatlaryň aglawasynyň türkmen häkimetleriniň dini döwlet propaganda sökmünde ulanmagyndan näýiledigini aýtdy. Imam özüniň siýasy çykyşyna başlan badyny adamlaryň ählisi diýen ýaly öz aralarynda ýene başlady diýip pişirdişdiler. Olar biziň ähli kynçylyklarymyz we betbagçylyklarymyz arkadagyň saýasynda diýdiler diýip habarçy meçhidiň daşynda Türkmenistan bagtyarlyk ýurdu diýen şygaryň hem aslandygyny gurrun berdi. Azatlyk radiosyna Aşgabatyň meçhitlerinde cuma namazyndan soň okulýan wagtda hutbada imam tarapyndan edilýän bu çağırşlar barada Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň din işleri boýunça bölüminden kommentari almak häzirlikçe başartmady. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan we meçhide dowamly gatnaýan Aşgabatlylaryň ençemesiniň aýtmagyna görä, cuma hutbasynda Allah'nyň prezidenti ähli bela beterden goramak barada doga dilekler öň hem edilýärdi. Ýöne imamlaryň Allah goý onuň düşmanlaryny yer bilen ýeýsan etsin diýen mazmundaky çykyşlarynyň soňky döwürde peýda bolandygyny aýdýarlar. Halkara hukuk guramalarynyň birnäçesi Türkmenistany din azatlygyny çäklendirýän ýurtlaryň hatarynda indi ençeme ýyl bäri agzap gelýär. Türkmen häkimetleriniň ýaş adamlaryň sakkalyny dor bilen sirdirmek ýaly çärelere başlaşýandygy barada habarlar hem bar. Şu ýylyň aprelinde Birleşen Ştatlaryň halkara din azatlygy boýunça komissiýasy özüniň 2019-njy ýyl üçin ýaýradan hasabatynda Türkmenistany ýene-de aýratyn alada bildirilýän ýurtlaryň hataryna goşmak barada döwlet departamentine çağırş etdi. Birleşen Ştatlaryň döwlet departamenti 2014-nji, 2016-njy, 2017-nji we 2018-nji ýyllarda Türkmenistany din azatlyklary boýunça aýratyn alada bildirilýän ýurtlaryň sanawyna goşupdy.